Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen sapar okanymyzy yzyny dowam ederis. Günah işlemek, ýalňyşmak, kemçilikli we ýetmezçilikli bolmak adamzada mahsus sypatdyr. Adamdagy zat da şu, ha? Perişde günah işlemez. Perişde günah işlemez. Näme üçin? Onda nefs ýok. Nefs bolmandan soň bu näme? Günah işlemek, ýalňyşmak, kemçilikli we ýetmezçilikli bolmak adamzata mahsus sypat. Adamzatda bolaýmaly. Hawa. Hiç ýerden ýalňyşmaýan adama o neme diýip, indi bagyşlaň, o Dikaý Roza diýen kinodan mundan bir 15 ýyl öň görüpdim. Ýalňyşmaýan adam şübhelidir diýip aýdýan ekenler. Ýalňyşmaýan bir adam ýalňyşmasa hiç zatda ýalňyş iberenok. Ýalňyşmaýar hiç. E şul adama şübheli diýip aýdýan ekenler. Adam adama mahsus ýalňyşmak, adamda adamda. Insan merkebun minel hatayi we nisyan diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Insan diýen kim? Ýalňyşyp özüni kimlikini ýatdan çykaryp bir toda günalaryny götermeklige ukyply bir kölikdir diýipdir. Bakın. Adamy bir kölege meňzetdi Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her bir zadyň özüniň kölegi bar ahyr, ha? Mesela suwuň kölegi bar. Gruzowoý maşynda suw gatnap bolmaz ahyr, ha? Suwuň özüniň kölegi bar bir, ha? Bir boçkasy bar, zady bardyr, ha? Simentiň kölegi bardyr. Suw maşyna sement salyp bolmaz, ha? Gepiň gysgasy her bir zadyň özüniň kölegi bar. Günanyň kölegi insan diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Käwagt özüni kimniki ýatdan çykyp gidäýýär-de. Sen ogulmyň-ow, sen ogul ahyr, o maňlaýyňda duran ataň ahyr, eneň ahyr, ýatdan çykyp gidýär. Käwagt ejeliki, atalyk ýatdan çykyp gidýär. O ýanyňda duran ogluň sen ahyr, bu bilen neme etmeli ahyr, ýa ýatdan çykyp gidýär. Mollalygyň ýatdan çykyp gidýär, özümizem aýtmaly. Mollalygyň ýatdan çykyp gidýär, damkomlygyň ýatdan çykyp gidýär, töre oturyp oturyp, hä? Gepiň gysgasy, adam özüni kimliki käwagt ýatdan çykyp gidýär-de. Şonuň üçin günä etmeke mahsus. Allaga şärik goşmakdan, inkär etmekden, Yzyndan neme ederis, togtalyp geçeli. Allaga şärik goşmakdan, Alla iki diýmekde, neuzbillah, Hudaý saklasyn. Inkär etmekden, ýok-eý, Hudaý ýok-eý, Hudaý bolanda meni şeýdip goýarmydy hibir, diýip gahary gelen bolup aýdaýýa-da pahyr. Hibir meni şeýdip goýarmydy, meni görmeýärmi, Alla şonça bela başyma geldi aňry-bäri diýip, ýok Huda diýip gahary gelen wagtynda aýdaýýa-da pahyr. Inkär etmekden, dini pes görüp, Äsgermezlik etmekden dini pes gör. Goýsaňaý, bu günah, bu günah. Günah etmejek bolsa öýüňde otur onda. Ha, bu günah, bu günah. Gezmelimi, ýörmelimi ahyr? Ederis wagty gelse ahyr, nätmeýin ony diýip. Ha? Bulam gahary gelip aýdylýan zat. Hop, dini pes görüp, äsgermezlik etmekden başga günahlar adamy dinden çykarmaz. Be? Ana, şu aýdylan zatla diýdi indi, şu aýdylan zat. Allaha şärik goşmakdan, inkär etmekden, dini pes görüp äsgermezlik etmekden başga günahlar adamy dinden çykarmaz. Bir günäni etmek bilen adam dinden çykmaýan eken, hemişe aýdýas-da, Şems süresinde bar. Bir adam bir günäni etmek bilen dinden çykmaýar, Şu günäni äsgermeslik bilen şu günäni äsgermese, goýsa o günä däl diýse dinden çykýan eken. Ine aýt dur. Ha? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis bar eken arapçasyny okup oturmaly. Hawa, kime gerek bolsa wagyz, müdiretden gelen wagyz okup alarsyňyz. Hemme mesjitlerde, hemme imamlarda bar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Allah tebarek we taala aýtdy, Eý, adam ogly, sen maňa doga etseň we menden umydgär bolsaň, sendäki günalara garamazdan we olara ähmiýet bermezden, seni bagyşlaryn. Eý, adam ogly, seniň günalaryň asmany gaplara ýetip-de, asmanam beklep taşlasa, gaplap taşlasa, şonça güna etdiň. Sen menden bagyşlamagymy dileseň, seni bagyşlaryn we günalaryňa ähmiýet bermen. Eger, eý, adam ogly, eger sen meniň ýanyma ýeri gaplara ýetjek hatalar bilen gelip, ýeri gaplara, ýeri gaplara ýetjek hatalar bilen gelip, hiç bir zady şärik goşman, maňa gowuşsaň, öljek wagtynda, men-de saňa ýeri gaplarlyk magfyret getirerin. Magfyret, ýagny günä geçmek. Allah Taala indi bu bu aýdan näme? Ondan çykdy. Günanam edibermeli eken-de, Hudaý Taala bagyşlajak eken-de onda. Diýen gep bolmasyn diýip, indi näme diýipdir onda? Onda näme etseň edibermeli ol, soňunda bir gitjek wagtyňda Estagfirullah, la ilahe illallah diýseň bolan eken-ow. Diýmesin diýip, Bendesiniň tobasy usulyna we şertlerine laýyk bolanynda, bendesiniň tobasy, Eý, Alla, geçýä-le diýip geziberse, geziberse, şeýtanyň toparyna girjek diýýär Hudaý Tagala. Allaň özi gorasyn. Şeýtanyň topary näme? Şeýtan şonça günä etdirip ýör, şonça adama. Şeýtan şonça günany etdirip ýör şonça adama. Soňrak aýtyp geçeris. O şeýtan süýthorluk edip ýör. Süýthorluk edip ýör. Süýthorluk haramdyr. Ýöne käbir ýerlerde süýthorlugy ulanmak bolýar diýe. Bäzi açyklarys inşallah. Meselem, süýthorluk haram, bir adam bir adama süýthorluk pul berip, ha, her aý üstüne sorap otursa haram. Ýöne bir adam bir zady öwretse bir adama, bir adama bir zady öwretse, şol adamam sogap alyp başlasa, bul adamam sogap ediberýär, bulam şondan özüni paýyny alyp oturyberýän eken. Ana süýthorluk halal ýeri. Bir adama bir zady öwretse sogapdan. A meselem, özi aşgazany ýarasy bar, araza tutup bilenok, Ýene näme, sahyra bar, araza tutup bilenok. Ýöne birine, eý, ýaman sogaply zat-aý şu, be, men-ä oňaranymda ederdim, ýöne ahyr men oňarmaýan şu zady diýip, şoňa arazany öwretse, hany her aýda üç, üç gün tutaýsaň diýse, her aýda üç gün tutaýsaň diýse, her aýda üç gün, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, her aýda üç gün diýdi. Her aýda üç gün ortasynda, aý tegelenende, Näme üçin şu Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýda üç gün aý tegelenende diýdi? Indi muny temsil bir meňzetmek üçin aýtjak bolýan. Indi hemmemiz hem görýäs. Hawa. Belki öň görendiris, häzir görmesek hem. Hawa, bir gorkunçly kinolar bar. He? Gorkunçly kinolar bar. Käbir kinolarda aý tegelenende adamyň häsiýeti üýtgäp, Barmy şuň ýaly? Adamyň häsiýeti üýtgäp, käwagt başga zatlara hem öwrülip gidäýýär diýýär. Ýöne şerigatda o zat ýok, başga zata öwrülmek ýok. Ýöne häsiýet hökman üýtgär. Biziň halkymyz oň ýaly adamlar arkaly diýýär. Arkaly adam bolsa häsiýeti üýtgeýän eken. 13, 14, 15-de. Arkaly adam bolsa Häsiýeti üýtgeýän eken. Kimde-kim on üç, on dört, on bäşi musulman aýynyň aý tegelenende arazasyny tutsa, şu häsiýeti üýtgän adamlaryň zelelinden, şerrinden Allah aman saklajak eken. Ana şeýdip bir adama bir arazany öwretse, özi tutup bilmese hem, şol adam tutsa, şondan on göterimi özi alyp oturyberýän eken. Ana, şeýtanam bir adama bir zady öwretdi, aňyrkam öwretdi, ana, olam muňa, olam muňa öwretdi, hemmesini gelip-gelip şeýtana. Hudaý saklagaý, neuzubilla, neuzubilla, Allah görkezmesin, häzir bu dünýäde bir adam bir adamy öldürse diýe, Neuzubilla, Hudaý saklasyn, Kurany Kerimde aýtyp goýupdyr, bir adamy öldürmek ýer ýüzüni öldürmek bilen deňdir diýip. Bir adamyň öldürmek ýer ýüzüni öldürmek bilen deňdir diýip. Haýsy bir adam bir adamy öldürse, şondan, şondan belli bir mukdar o Adam atamyzyň ogluna gidýär diýip. Adam atamyzyň ogluna gidýär diýýär günasy. Näme üçin? Birinji bolup öldüren o-da. Görkezip berdi. Şondan beýle hemme şu nirde bir adam bir adamy öldürse şondan belli bir mukdar şoňa gitip otyr diýýär. Ana addalu alal haýri kefaili addalu ala şerri kefaili. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis. Bir adama bir gowulyka ugrukdyrsaň, şuny özüň eden ýaly. Bir adamy bir erbetlike ugrukdyrsaň, senem şuny eden ýaly. Şondan öz nemeňe paýyňy alýaň. Şeýtanam günalary etip etip ýör, edip ýör, edip ýör. Ýöne sowatly da şeýtan. Sowatly şeýtan. Kur'an-ı Kerimde aýat bar. Hudaý Taala aýdýar Kur'an-ı Kerimde. Allahdan hakyky gorkar sowatlylar diýýär. Sowatlylar. Sowaty bar adam. Ha? Sowatlylar diýende dini sowat däl, hemme zat şoň içinde. Güýçli doktormy? Güýçli inženermi? Güýçli mugallymmy? Ha? Sowatlylar, sowatly adam. Sowatly adam hakyky gorkýar Hudaý Taaladan diýe. Ikinji manysy. Ikinji manysy Allah gorkýar sowatlylardan. Haw. Ki bir Allah gorkarmy? Allah gorkýan sowatlylardan şonça sowady bilen dozaha düşmesin diýip. Şonça sowady bar ahyr. Matematikany ibiş goýupdyr. Doktorçylykdan şu näme hemme zady bilýär. Diňe öz ugry däl hemme zady. Bu aşgazan ugram, ýürek ugram, rematizm, gepiň gysgasy hemme ugurdan bilýär. Ýöne şonça sowady bilen bu dozaha düşäýmesin diýip gorkýan eken Hudaý Taala. Güýçli suwarçyk adamlar aýdýar, muň eline demir berseň diňe jan berip bilmeýär diýip, adam ýasaýar o diýip. Şonça sowady bilen, şonça hüneri bilen dozaha düşüp gidäýmesin diýip gorkýan eken. Ana şeýtanam şonça sowat bar, şonça sowat bar, men bir aýat bilýän diýip ýör. Men bir aýat bilýän, ölmezden öň şuny okasaň boldy. Allah Taala näme günä etseň geçýär diýip. Kuranda şuň ýaly aýat bar. Näme günä eden bolsaň, näme, näme günä eden bolsaň hemmesini geçip goýberýär Hudaý Taala diýip. Şu aýaty okaýan-da gidiberýän men maňa bu zatlar neme däl diýip ýör. Ýöne Allah Taala näme? Allah Taala dogry şuň ýaly aýat bar. Ýöne şuny aýtjak wagtynda dilinden kelamy aýyrýar diýýär. Nutky dilinden aýryp goýýar diýýär, şeýtan aýtyp bilmän duraýar diýýär. Ana hak söz. Ana kimde kim aky garany bilip Düşünip, düşünip, näme günalygyny bilip durup, Eý, güna Alla bagyşlaýa-laý diýip, ýene alyp goýbereli, şu agtykam bir öýereýin, şu soň goýjak ýöne, hakyky goý, şu agtykam bir öýereýin, şu agtyň uçastkasynam bir dikläp alaýyn, soň neme diýen, hakyky goýýan, şuňa çenli bir neme deýin diýip, Alla geçýär ahyr. Şonça adamlaram geçdi Hudaý Taala. Ine mollamyzam ýakynda başlady häli diýip. Mollamyzam öň nemedi. Geçe Hudaý Taala diýse, Hudaý Taala näme? Şeýtan toparyny girizip, şoňa pursat bermejek eken, şoňa pursat bermejek eken. Eý toba ederin diýen bilen pursat bermejek. Geçiberýär, geçiberýär, agtygyny öýerýärem, uçastkasynam salýaram, gidiberýär, gidiberýär, gidiberýär. Git galýar. Git galýar, geç gidýär aňyrsyna. Aýtyp bilmän galýar. O şeýtan şonça abraýy bilen şeýtany dilinden nemeni nutk aýyran bolsa Allah aýyrjak bolsa Allah bu bendenem aýyrjak dilinden. Eý, Hudaý Tagala bagyşlaýa-la diýen adam, ýöne bilmeýän adam bolsa bilmese, öň orus bilmedi, o günä-sogabyny bilmeýär orus adam, birden eşitdi-de, oho, bu günä eken-ow diýip, goýsa Hudaý Tagala bagyşlajak. Öň eşitmedik zat ahyr. Ýöne eşidip ýörüp ýörüp, toba etmese, eý, gel şu günem neme edäýeli-de, ertirden neme ederis diýse, Hudaý saklasyn. Hop. Allaha şärik goşmak diýeniň içine, Allaha şärik goşmak diýeniň içine bir adama çenden aşa inanmak, bir adama çenden aşa süýenmek. Allaga şärik goşmaklygyň içine girýän eken, Hudaý saklagaý. Bir adama çenden aşa ynanyp goýberseň, agam otyr ahyr diýseň, Hudaý saklasyn. Hemme zata çenden aşa ynanyp goýberseň, bara-bara, bara-bara Allatalagam ynamy ýüreginden Hudaý aýyrýan eken. Neuzubillah, neuzubillah. Günä işlemeklik bir manyda çäksiz gudratyň Günä işlemeklik bir many, bir manysyny aýtjak bolupdy. Günä işlemeklik bir manyda näli manysy bar? Çäksiz gudratyň ýeke-täk eýesi bolan Beýik Ýaradanyň buýruklaryna ters hereket etmek diýmekdir. Ýene okaýyn. Günä işlemeklik indi bir manysy. Çäksiz gudratyň ýeke-täk eýesi bolan Allah hemme zada güýçi ýetýär ahyr. Biz oýlanmadyk ýedi uhla düýşümize girmedik zatlar bar. Allahyň güýji ýetýän. Ýeke-täk eýesi bolan Beýik Ýaradanyň buýruklaryna ters gitmek. Günäniň ululygy kiçiligi däl. Günä kime garşylygy? Kimiň tersine etdiň? Kimiň tersine? Bir ýaşuly adama sökdüňem, şapbat urduňam, ýüzüne garap tüýkürdiňem hemmesiniň statýasy bir. Bu ýaşuly adam, abraýly adam, ýaşuly adam, he? Ýüzüne garap tüýkürdiň, ýüzüne düşmesem, ýüzüne düşmedi tüýkürigiň, äý tüf saňa diýip gitdiň. Ýüzüne şapbat urduň, sökdüň hemmesi bir zat şu. Şu adam seni gowy görermi şu adam? Ýaşulyga garşy etdiň ahyr sen ahyr. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis arapçasyny okap oturmaly. Gul bir hata goýberende onuň ýüreginde bir gara tegmil emele geler. Eger ol gul hatasyny terk etse we toba etip bagyşlamagyny dilese, ýüregi tämizlener. Hemmämiz habarymyz bar, Kiramen katibin diýen perişdelerimiz bar, ýazyp otyr. Kiramen katibin, bin diýipdir, beýin diýmändir. Hawa, beýin bolsa iki bolardy, iki perişde bolardy. Ýöne kiramen katibin diýipdir. Ýazyjy perişdeler diýipdir. Ondan çykdy, iki däl, kemi dört. Ikisi gitse ikisi gelmeli ahy ýerine. Her gün ýerini çalyşmaly. He? Sag enimizdäki perişde çep enimizdäki perişdeniň ýaşulusy eken. Sag enimizdäki perişde ýolbaşçy eken. Şondan çözülýän eken meseleler. Muňa gara. Allah Taala şu derejede bize kömek edip goýupdyr. Çep egnimizdäki perişde näme ýazmaly? Güne ýazmaly. Bir günäni ýazjak bolsa ýazjak bolsa, eý dur diýen eken. Sagdaky eý dur diýen eken. Hawa, belkim toba eder ahy, gyssanma. 5 gezek soraýar diýe pahyr, bä, çepdeki. Indi ýazabereýinmi diýip. Dur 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 häli dur. Pursat ber adama. Bu naharyny iýip bolsun. Indi ýazybereýinmi diýip. A dur pursat ber adama öýüne bir girsin ahyr. A pursat ber adama gitsin aňyraka. Gepiň gysgasy 5 gezek soraýan eken. Rugsat. Soň eý bopdy ýagşy indi ýazyber. Ýöne mäkem ýazma diýen eken şonda. Wagty gelse muny syrmaly bolar. Galam bilenem näçe gaty ýazsaň, öçürgiç bilen öçürmek gyrrak. Säl ýüzde ýazsaň, öçürmek aňsat. Dymam gaty ýazaberme diýen eken bu, bu sagdaky. Eger şol günäni işlemeklige dowam etse, Ýa toba etmedi-de dogam etdi. Ýüregi doly örtýänçä bu tegmil artar barar. Ine bu Allanyň Ýok, olar eden etmişleri zerarly ýürekleri pos tutan adamlardy diýip Mutaffifun suresindäki bar zady Pos tutan adamlardyr diýip, nogsan posudyr. Nogsan posudyr, kemçilikli pos. Muňa Ibn Maja Zühd 29-njy diýip Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadys eken. Hadysyň berýän iki manysy şu ýerini okaýaly. Ýagşy. Onsoň yzyny dowam edelim. Hadysyň berýän iki manysy bar, birinjisi esasy zat, günä işlemezlik. Ilkinji işlenen günä ýüregiň hapalanmagyna we käbir aýratynlyklary ýetirmegine sebäp bolýar. Eger adam goýberen bu hatasyny we işlän günasyny aňyp, dessine toba we istigfar etse, ýüregi öňki durkuna gaýtyp geler. Dessine derrew, Estagfurullah, şony äý, oýlanman edip goýdum diýse. Ikinjisi, eger adam işlän bu günasyny gaýtalap, täzeden we yzygider edip başlasa, başda dörän gara nokat ulalyp, ýüregi tutuşlygyna gaplap alar. Ýaldyraran, ýaldyradylan, gowy edip arassalanan aýnanyň öňünde duran adamyň aýnaň ýüzüne serpikýän deminiň, aýnaň ýüzüne huh-huh diýseň, aýnaň ýüzüne näme bolýar? Ony garaldyrylyşy ýaly adamyň öz yzyna düşen şehwetinden we işlän günälerinden emele gelen garaňkylyklar-da ýüregiň üstüne ýygnanyp, ony posladar we garaldar. Aýnanyň ýüzüne ýygnanan posuň wagtyň geçmegi bilen metalyň içine düşüp, materialyny-da zaýalaýşy ýaly, ýüregiň üstüne ýygnanan pos-da hamana şol ýüregiň tebigatyna-da bar ýaly bolup, ony gap-gara eder. Ymam Gazaly Ihýaýy Ulumuddin kitabyndan diýipdir. Ýöne galanyny indiki sapar okarys. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü okujakymyz hop Magtymguly Pyragy şahyrymyz Hawa. Beýik şahyrlardan Öwliýa pir diýseňem bolar, işan diýseňem, näme diýseň diý. O geçen sapar okudyk, 30 ýaşynda ýazan goşgusyny 30 ýaşynda biz 70 ýaşymyzdan düşüp bilmeris ony. 30 ýaşynda ýazan adam. Çalyndykça jahan çyrçygy artar. Haçan köňül karar tapar jem bolup. Ahyret işin gör, Mundan baş gutar. Dünýäni kim tutdy, öter gum bolup. Ahyret işin gör. Näme diýdi? Ahyret işin gör. Tezewwedu diýdi Hudaý Taala Kurany Kerimde. Ýol azygyny taýýarlap goý diýdi. Hä? Duýdansyz tötenden bir kagyz ibererin diýdi. Gitmäni bolarsyň diýipdi. Gitmege bir kagyz ibererin duýdansyz birden, birden kagyz gelýär, gitseň gitmeli. Ýol azygyny taýýarlap goý diýdi. Dünýäni kim tutdy? Öter gum bolup. Dünýäni tutan adam ýok, hemmesi gum bolup gitip otyr. Dyrnak bilen daglar dilen Benijan Suwa, ýele hökmi geçen Süleýman, Hany ol Isgender, Rüstemi pälwan, Sen dünýäni tutajak sen kim bolup? Şula gidip otyr sen nä diýe. Bu nurbatsyz döwranyňdan dat günüň. Döwranyň hiç bir tutalgasy ýok. Eglenji ýok, bökdenji ýok, bat günüň. Dünýä diýen sel yzrakam galyp gidenok, gaty ylgananamok. Neme etse bolar? Arasynda ibadatyňam edip alyp, arasynda dünýänem ikisinem goşsaň bolar diýe. Oglanlykda, ýigitlikde şat günüň, garrylykda gaýtyp basar gam bolup. Hemişe şat bolup hem, hemişe şat. Güni bilen ýylgyryp ýörmek hem peýdaly däl eken. Güni bilen ýylgyryp ýörmek hem. Mälim işdir, gaýdajakdyr gelerler. Gelerler hemmesi gaýtyp dur dämi? Galyp giden barmy? Barar ýeriň işin gördi bilerler. Barjak ýerini, he? Barjak ýeriniň işini gördüler. He? Ve ma tukaddimu li anfusikum min hayrin tejiduhu indallah. Özüňden öň, özüň üçin bir zatly iberip dur diýe aňryk. Aňryk bir zat iber gowulykdan özem. Min hayrin. Gowulykdan iber ahyr sen aňryk. Iberen zadyň kemis bolsam Hudaý Taalanyň huzurynda doly ýagdaýda tap bilersiň. E men häli doly bilmeýän, soň neme ederin-le diýip ýörme diýe. Bary bilen edibersen diýe, bary bilen. Çala bolsa bolsun, et sen şony diýe, Hudaý Tagalaň huzurynda doly ýagdaýda taparsyň ony diýe. Kem bolsa bolsun diýe. Barar, barar ýerin, barar ýeriň işin gördi, bilenler işini görüp goýdy. Aňyrdam hemme zat gerek ahyr, şeýle-dämi? Aňyrdam uçastka edinmeli. Aňyrdam uçastka edilmeli. Içine neme almaly? Näme diýýär? Holodilnik, peçmi, nämemi edinmeli? O, hemme zat Behlül dana aýtdyr-a. Aňyrky dünýäniň zatlaryny hemmesi bärden alyp gitmeli diýipdir Behlül dana. Rahmetullahi aleyh. Gaýgysyz ýatanlar, gapyl bolanlar, wah hasrata, boş gitdiler kem bolup. Ha, hiç zatdan neme ýok, gaýgysy ýok. Ha, hiç zatdan gaýgysy ýok. Gitjekde wah hasrata, wah hasrata diýip gidýär diýe. Hawa, bu dogry gelende aýdarys, adam puşman etmejek adam ýok diýe aňryk barandan soň. Aňryk barandan soň puşman etmejek adam ýok diýe. Ýagşy aýt goýbereli-de. Neme Iskender Zülkarnaýn ýalňyşmy ýa? Iskender Zülkarnaýn köp sorapdyr, Eý, eý Huda, eý Huda, maňa bir köpräk ýaş berewer diýip. Näme üçin? Oň ustazy Arastu şu Iki-üç saat garry adam iki-üç saat sapak berse, bir 20 minutdan soň ýenem gelýän eken yzyny öwret diýip. Haw garry adam ýadady ahyr, iki-üç saat sapak berýär, 20 minutdan soň taýyn sapagy mine aýtyp bereýinmi diýip gelýän eken-de. Uzun hezret diýipdir, patyşa ahyr. Muny aňyrsyna ýeteni ýok. Hawa. Şoň üçin şo bolar şo bugünlikçe. Muny yzyna aňyrsyna çykjak bolsaň, seň ýaşyň meň ýaşymdan bir on-on bäşsi gerek bolar diýen eken-de. On-on bäşsi gerek bolar muny aňyrsyna ýetjek bolsaň. Ony nirden nädip alyp bolarka? Haw, Hudadan soraýmasaň, ony başga ýerde dükanda ýok ony almana. Haw. Şu günde soraýan eken, eý Huda meni ýaşymy ulalt, ýaşymy ulalt, köpräk et ýaşymy bir ýaşaýyn bir 500-600 diýip. Hemişe soraýan eken-de. Günlerden bir gün, günlerden bir gün düýş görüpdir. Düýşünde, tisiz aýdaýyn, düýşünde, eý Iskender, o turanyňdan soň şu gündogar tarapa garap ýöreseň, Şu ýerde bir agaç görersiň, agajyň kölegesine garap ýöreseň bir suw görersiň, suwuň akymyna garap ýöreseň şu ýerde bir tokaý taparsyň, tokaýyň içinde saňa gerek suw bar diýipdir. Bir çeşme da, ha? Aby haýat diýen. Ana gitdi, gepiň gysgasy ertirsi gitdi. Ýaňky ýere bardy, indi bir özi ýöremeýär ahyr. Ýaňky ýere bardy, nemeň içine girjek indi tokaýyň içine. Tokaýam jeňňelzar-da, jeňňelzar. Hawa. Adam girilmedik tokaý. Zordan girmeli. Bu ýere girseň çykmakam howply, yzyňa çykarmyň, ýokmy diýip, soň özüne gerek adamlardan alypdyr. Özüne gerek inançly adamlardan alyp içine girip gitdi. Gitip barýarlar, gitip barýarlar diýip, ýok, hiç ýerde neme ýok. Bularyň arasynda Hyzr aleyhissalamam bar eken. Hyzr aleyhissalam bir ses eşitdi diýe. Şypyrdy, suwuň şypyrdysy. Şu, şu tarapa garap giden Hyzr aleyhisselam baryp ýaňky suwy tapdyr, içipdir. Şonuň üçin hem Hyzr aleyhisselam köp ýaşaýar. Ýa aby haýatyny tapdy, içdi. Onsoň özüne özi aýtdy, ha, insap diýipdir o. Bu soran başga adam, sen içdiň koýduň muny diýipdir. O pahyram ber ahyr diýipdir. O tap bilmeni ýör diýip, bir çüýşä salyp alypdyr bu. Hawa. Gepiň gysgasy Hyzr aleýhissalam çykypdyr. Isgender Zülkarneýn ýenem gidiberipdir-de esgerler bilen bu açyk jaýa barypdyr. Açyk jaý diýe, ýöne asmanda ümür, tuman. Hiç zat görnenok. Aýak deýinde bir ýaldyrap zatlar ýatyr. Bir toda ýaldyrap zatlar ýatyr. Iskender köp okanaky bilýär. Paşaýym bu aýak astyndaky zatlar näme bu diýipdir. Ýanyndaky esgerler. Bu alsaňam puşman edýän zadyň, almasaňam puşman edýän zatyň şo diýipdir. Onsoň bir ikisi aýtdyr muny alsaňam puşman etseň, almasaňam puşman bu alyp göterip ýörmeli muny diýipdir. E, bir ikisi muny göterjek at bolar aha diýipdir. Atdan düşüpdir-de bir gysym alyp. atyň nemesine salyp gidiberipdirler. Nemeden çykanla, çykandan soň garasa, gyp-gyzyl, gyp-gyzyl näme, üç dokuzlykmy näme, gyzyl-da altyn. Üç dokuz diýen hylysyndan. Gyp-gyzyl-da. Puşman edýe diýe, näme diýip, iki kysym alanda bolmasmydy diýip. Köpräk aýakda indi ýatydy ahyr. Indi girseň tap bolmaýar o ýeri. Indi bula aldy puşman etdi. Indi aňyrkyla ne? Aňyrkyla dijini urýa diýe. Wah senem şu ýerde badyň ahyr diýip. A senem alsaň bolmazmydy ahyr? At göterdi ahyr muny ahyr. Edil şuň ýaly Isgenderiň esgerlerine meňzeş bolar diýip adam. Kyýamat kaýym bolsa Isgenderiň Isgenderiň esgerlerine meňzeş bolýar diýýär adamlar. Mewüzetül Müslimin kitabynda aýdýar. Hudany tanap, Hudaýa güýji ýetdikinçe gullugyny etip giden adam Güýjüni ýetdikinçe, Hudaýa güýjüni ýetdikinçe gullugyny etip giden adam aňryk barandan soň, Wah! Wah-eý! Säl köpräk edenimde başgaça boljakdy. O aňyrrakdaky köşge gara. Wah, wah, mende şu köşk ýok diýip, puşman edýär diýýär. Köşke gara diýip dur. Wah, mende şu köşk ýok diýip. Indi bärkile näme? Hudaýy tanamady, Hudaýa gulluk etmedi. Ýa Hudaýy tanady, gulluk etmedi. Buna näme diýýär? Düşünikli ahyr, ha? Dizini urýar bularyň. Wah, şularyň ýanynda senem bardyň ahyr. Şularyň wagty sendenem bardy, şularyň güýji sendenem bar, şularyň iýdigini senem iýdiň. Şol wagtda senem ýaşadyň ahyr. Wah, Hudanyň gullugyny etmän geldiň, wah diýip, dizini urýar diýýär. Barar ýeriň işin gördi bilerler. Gaýgysyz ýatarlar, gapyl bolarlar, wah hasrata! Ýa wah hasrata diýen ýermi şo? Wah hasrata diýdi, wah hasrata! Boş gitdiler kem bolup. Tapa bilseň hakykatyň merdini, Çeşmiňe totyýa kylgyl gerdini. Totyýany hemmemiz bilýäs ahyr, totyýa. Hemmemize nesip etgeý, haja baryp gelenleriň hemmesi getirýär totyýa. Gözüňe çalýan zat, ha? Hawa, gitmediklerem gitgeý. Gulzum deý günahyň terin derdini, Çyn toba gurudar oňa em bolup. Owal özüň yhlasyňy düzlegin, Her köşeden nyýaz okun gezlegin. Bildigiňçe mydam ýagşy sözlegin, Ýagşy söz tapmasaň otur sem bolup. Magtymguly Alla adyn zikr eýle. Beh. Ýamana sabyr eýle, ýagşyga şükür eýle. Görüstany gör-de otur, pikir eýle. Munça men diýenler ýatyr gum bolup. Be. Dim oňa siziň ýeriňizi aýt goýun. Hop. Wagtymyz hem az galdy. Näme Aýat hadysny aýdalymy, pygamberimizi yzyny aýdalymy indi men Pygamberimiz yzynymy? Hawa, pygamberimiz yzyny. Hawa. Dileg etmeli wagty gelse aýtmaly ina hajaga geldi ana dileg etmeli wagty gelse, hawa, öňrakynda toktataýyn. Ana pygamberimiz kim ogludy? Pygamberimiz Abdullah'ın ogludy, ha? Abdullah kimin ogludy? Abdülmuttalib'in ogludy, ha? Olam kimin ogly? Abdülmuttalib Haşymyň ogly. Haşimiler diýip bar, ha? Haşimiler ýatda galsyn, Haşimiler. Hawa, Haşymam Abdümannapyň ogly, Abdümannapam Kusaýyň ogly. Kusaý diýenden gaýtdyk ahyr. Ha? Her sapar aýdyp aýdyp oturanymyň sebebi barandan soň Aňsat boljak diýýär pygamberimiz bilen tanyşmana. O ýa Resulallah men bu oglanyň hemmesini bilýän men ahyr diýseň boldy. Geç onda şepaat seňki diýýär. O. Men tanaýan hemmesini, hemmesini bilýän diýseň boldy şepaat seňki geç onda diýipdi. Şonuň üçin her sapar aýdyp oturanymyň sebep şo. Ana Abdülmuttalibem indi ýaşy biraz ýere bardy, 80-den geçdi. Düşünikli ahyr. Ýaş 80-den geçenden soň keselle ugrady. Keselle ugrady. Käwagt-käwagt. Aňyndan gitip, özüni ýitirip başlady. Özüni ýitirse, alaksyrap, neme edip, derrew gözi ýumuk, özi aňsyz ýatyr. Muhammedim, Muhammedim diýen eken pahyr. Amanat-da. Wah, Muhammedim, Muhammedim diýip. Wah. Özüne gelenden soň bir günü suw sorapdyr. Abdülmuttalipiň Atike diýen gyzy, Atike, Ummahani diýen nesibesi Rejep aýynda ýatlarsa ony, Ummahani diýen Rejep aýynda Magraja Ummahaniniň öýünden gitdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Magraja. Atike özüni ady, Ummahani lakamy. Hawa. Bir bir suw getirseň diýdi. Zemzem. Bir suw getirseň diýdi. Zemzem getirip berdi. Pahyr zemzemi içip, zemzemi tapan wagty ýadyna düşdi. Mundan 40 ýyl öň zemzemi tapan wagty ýadyna düşüp gitdi. Wah diýip. Näme üçin? Näme üçin diýse, pygamberimiz bilen bagly. O zemzemi pygamberimiz bagly ýeri barmy? Zemzemi pygamberimiziň bagly ýeri barmy? Mundan 40 ýyl öň. Mundan 40 ýyl, ey, 40 ýyl bolupdyr, ey, muny suw neme edenimize, tapanymyza diýip. Abdülmuttalip Abdülmuttalip düýş gördü. Abdülmuttalip düýş gördü, düýşünde dört gezek gördü. Her sapar bir zat, bu düşünmeýän bir zatlary aýtdy, her sapar. Düşünmeýän bir zatlary aýt, pylany aç ahyr, ýenem ertir pylany gör ahyr, pylany tap ahyr. Dördünji gezek zemzemi tap ahyr sen. Nirden tapaýyn? Düýşünde indi. Ala gargany gören ýeriňde diýip. Şu ýerde garynjalaryň hem iýni bolmaly diýip ýitdi gitdi ses. Ertirisi ýaňky ýere bardy, garasa gurbanlyk çalynýan ýer eken. Indi düşünikli ahyr ha. Hapalanyp galan ýer, hemme şu gerekmez zatlaryny şu ýere taşlanýan ýer, o zerzebiliň jaýy. Olsun barsa bir garga oturan eken. Garganyň ýanyna barsa garga uçup gitdir. Karasa garynjaňam yzy bar, garynja bir toda garynjala. Ha diýip iň uly ogly, iň uly ogly Haris diýen ogly äli elini bir pil tutup biler ýaly bolan eken. Haris diýen ogly eline bir pil tutup Harisi getiripdir. Ikisi gazjak indi Harise şu ýeri gaz diýipdir. Edebe gara. Perzent bir zat aýtdy, gutardy. Gaz şu ýeri diýdi. Aw Musurlaryň duran ýeri zerzebil, gan bütün gurbanlyk çalynan ýer. Başga biri bolsa aýdar, däde bir gazyp nätjek diýip aýdar da. Ýok. Edebe garap. Ýok, gaz diýdim gazmaly. Gazyp ugrady pahyr. Gazyber, gazyber. Bärrakdan, bärrakdan. Öten geçenem so, "Äý, nätýäň?" Kele jaýyndamy? Gün gün geçmedimi? Hawa, üstünden gülüp ugradylar geçelle. Onsoň ahyry aýtmaly boldy. E, düýşüme girdi, zemzemi tapjak bolupdyn. Diýse, birikse geplemän gitdi agaýynlaryndan, agalaryndan, hä? Agaýynlaryndan biri, duşmanyň ýokmy diýse näme diýe? Ýok, mende duşman ýok diýse näme diýip aýtdyr? Hä, agaýynyň ýokmy diýip aýtdy diýe. Agalaryndan biri, ha, sen zemzemi gazyp tapyp, ne eýe boljak bolýaň oňa? Bizem oňa şärik ahyr. Dogry gelenok o. Diýse käbirler, Eý, beýtip ýörme. Bu bir çaga bilen näme etip bolýar ahyr? Biziňki ýaly bolsa, aýt. Ine öýde 10 çaga bar. 10 ogul, o döwürde 3 eleýli, 4 eleýli, ha? Ýöne öýde onusy bar, bir, bir gelenden tart turup neme etip gidýär ony. Ha. Beý diýip ýörme sen, diýip üstünden gülüp gitdi. Bir, bir çaga bilen hiç bir zat edip bolarmy ahyr? Şonda aýdan eken, Eý Huda, maňa bir onusyny berseň, Huda ýoluna birini gurban ederin diýip, ana pygamberimize bagly ýere geldi. Şonda aýdan eken, Eý Huda, maňa bir onusyny berseň, Huda ýoluna birini gurban eder. O gurbanlyk hem kim? Abdullah, pygamberimiz nemesi. Ana şu ýadyna düşüp gitdi. Şu ýadyna düşüp gitdi. Wah eý, bu zemzem diýdi. Wah, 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 zemzem diýdi. Mundan 40 ýyl öň diýip. Mundan 40 ýyl öň diýip. Ana indi hemmesini çagyrdy. 9 sany ogly bar eken. 9 sany ogly. O nemelerdenem o indi Abdulla gitdi ahyr. 9 sany ogluny ýygnady. Gyzlaram bar. Hany indi men Muhammetimiň birini tabşyryp gitmeli. Bolmasa men aňyrda arkaýyn ýatyp bilmeýän. Diýdi. Şonda hemmesi bakýas, hemmemiz bile bakýas diýdi. Ýok, bile diýen zat bolmaýar. O köpçüligiň eline düşen zat düşünikli ahyr, ha? Köpçüligiň eline düşen zat ýok diýdi. Bir bir biriňiz bakmaly diýdi. Her haýsy aýtyp gör, men bakaýyn bolmasa diýdi. E seniň ýüzüňde gülgi ýok diýdi. Çagaňa gülmeseň bolanok diýdi ahyr. Gülgi ýok sen saňa dogry gelermi, saňa dogry gelmi? E özi saýlaýsyn diýdi. Pygamberimiz aýtdy, al Muhammet diýdi, bar özüň saýla şolardan birini diýdi. Haýsy bilen ýaşajakyň diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem baryp Abu Talypy saýlap seçdi. Birinjiden Abu Talypyň çagalary köpdi. Oýnamana gerek ahyr. Abu Talypyň çagalary köpdi birinjiden. Ikinjiden Abdulmuttalibiň Abdulmuttalibiň heleýleri köp. Üç sany heleýi bar. Abdullah bilen Abu Talypyň ejesi bir Fatima diýen. Üç sany ogul bolan Fatimadan Abdulmuttalibiň heleýi Fatimadan ýöne. Abu Talypyň heleýi Fatima. Abu Talypyň heleýem Fatima. Abdulmuttalipiň gaýyny bilen gelniň ikisi atdaş. Manysyny düşündikmi? Ana pygamberimiz ýürek bilenem barany sebepi ganam çekdi. Ganam çekdi Abu Talypa garap. Abdullah bilen Abu Talypyň ejesi bir. Ahyr dawahum elhamdülillahi rabbil alamin ýetişmän galdyk. Indiki sapar aýdarys Huda bursa. Bu ýerde eten mesele mesaýyllarymyzdan dörän sogapdan öňinçe bagş etdik öten geçenlerimize. Hawa. Dünýäden ötenimiz, geçenimiz kime Okulan ýaňky Kurany Kerimni bu wagyzlany kime bagş etmeli bolsak, kime borçly bolsak, kime borçly bolsak, enemiz bardyr, atamyz bardyr, dünýäden geçen agalarymyz, daýzymyz, daýz, daýymyz, daýzamyz bardyr. Öten geçelen hemmesini ruhuna bagş et. Ruhlary şat, ahyreti abat bolsun. Şuny hormatyna Allah Taala günahlarymyzy özi bagyşlagaý. Günaň bol, günaň bolsa bela geler, günaň bolmasa nygmat geler diýipdir. Nygmatlardan bizeni Allah Taala kesip goýmagaý. Günahlarymyzy özi bagyşlagaý. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdyr, diňe özüňi sorama diýipdir. Ummaty Muhammedden Allah Taala afw etsin. Ummaty Muhammedden rahm etsin. Şu jumaň hormatyna, jumaň hormatyna.